Bardyr. Bardyrlar. Bardyr. Mydama öýünde o. Şunlar öýünde. Salam elik! Eşitmediler öýdýän. Bir ýerige barýarlar. Şu atalarynyň humuny tapan bolmaly bular. Dikki. Aý Dikki. How. Goýsana işiňi. Näme boldy? Olara seret. Ha, Aşyr kakam. Hawa. Hawa. Ýanyndaky. Ýeňňem, gelnejem. Waý, men tanaman durandyryn şolary, hä? O, tanamasaň tana. Aşyr kakam ile gelnejem. Bilýän. Hawa. Aşyr kakaň bilen gelnejeň. Hawa. Nirä barýanlaryny bilýäňmi? Aý, soragyň näleý? Hä? Aý, olaram janlyja adam-da. Arassa howadan dem alalyp gezip ýörendir olar. Waý, seň agaň bilen gelnejeň. Hawa. Günde arassa howadan dem alýarlar, hä? Hawa. Waý, bileňok ekeni. Bilip goý bilmeseň. Bilip goýaýyn. Hä. Ýöne şolar Ependi agalara barýar, göreňokmy? Aý, Ependi agalara çaýa baryp biler. Bolup biler, bolup biler. Gyz. Hä? Ependi agalara günde çaý içmäne barar öýdýäňmi sen agaň, hä? Aý, näme üçin barsyn-aý, senem nähili adam, haly seňem güýmenjäň gutardy öýdýän indi. Bi. Şu meň kelläme bir pikir geldi. Hä? Şu agaň Aşyr bar-a. Hawa. Irdenjik turandyr. Hawa. Onuň ýerjagaşyna gidendir. Hawa. Ýerjagaşyny depeýin diýip. Hawa. Bilýäňmi? Hawa. Onnoň. Hawa. Men saňa gelin bolup gelemde. Hawa. Ejeň pahyr aýtýardy. Näme diýýärdi? Seň ataň pahyr 21 halta humy gömüp goýupdy. Ýöne nirde gömenini bilenokdy diýýärdi. O nirden geldi-aý bärik? Ýer onnoň. Onnoň onam tapandyr. Kim? Kim men tapmajagym belli, agaň. Aşyrmy? Hawa. Onnoň? Onuň Ependiniň ýanyna barandyr. Onnoň? Şo humy nädip bölmeliligi barada maslahata barandyrlar. Aý bolupdyr-da. Bölerler. Hüm. Özüne düşýän paýyny özi alar, biziň düşýän paýymyzam bize berer-dä. Waý gürlediň-ow. Hä? Özlerine düşen paýyna sowarlar. Hawa. Özüniňki gutaransoňam biziňkini sowarlar. Onnoň biz Nämesiz galarys, hä? Bizmi? Hawa. Biz humsuz galarys. Ana, ana, humsuz galarys biz. Aý, öňem ýog-a bizde hum. Bolup ýörşüň şu bolsa, hiç haçanam humly bolmaýaň sen. Bar git-de sora, näme üçin gelenliklerini. Kimlere? Ependi agalara. Aý, ýok-la, ýok. Näme? Ol-laý, nämä gerek-aý şol? Waý, gerek. Bolýa-la, men bazara gidip geläýin-le. Gyýw. Geçen aý bazara gidip gelip ber diýdiň dämi-aý? Geçen aý git diýemde gitmediň, bar. Men bazara gidip geläýin. Ýok, ýör ikimiz bileje gidip soraly. Ýene ben näme diýeli bir bir Ýene şu gün şony sorap baralmaý. Ony sorama näme gep gytmy? Näme diýeli? Näme diý? Näme diý? Ependi aga diý. Ependi aga. Meň bir diý bäş gadak ýerim bar diý. Bäş gadak ýerim bar diý. Şoňa diý näme eksemkäm diý. Näme eksem? Hawa, näçeräk käşir eksem gowy bolar diý. Käşirmi? Hawa, menem. Käşir diýseň bärik. Aý, menem diýerin. Dikgi, käşir däl. Aşyrdan başla diýerin. Onam ýadyňa düşer, başlarsyň-da. Bor, ýör onda. Ýör, ýadyňdan çykaraýmagyn, bolmy? Bolýa, ilki sen ýöre. Oý, ýöre-dä sen. Men ýöre. Hawa, ýöre. Gyýw. Ýok. Ýadyňda dämi? Hawa, aşyr käşir. Hawa, aşyr.